Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Türkmen mediasyna görä 5-6 ýylyna Türkmenistanyň hökümet başlygynyň orunmasary Daşary işler ministri Raşid Meredow Owganystana sapar edip Owgan kardeşi Muhammad Hanif Atmar bilen duşuşdy. Resmi maglumatlara görä Türkmen Owgan wekiliýetleriniň birlikde geçiren syýasy geňeşmelerini taraplaryň ykdysady geňeşdarlary, ýalňyz energetika we ulag gatnaşyk düdümleriniň ýol başçylary we maliýe düdümleriniň hemde ýurtlaryň arasyndaky iri taslamalara gatnaşýan firmalaryň, holdinglaryň ýol başçylary gatnaşypdyr. Owgan medeniýetine görä Aşgabat Kabulyň mermer daşlaryny satyn almaga gyzyklanma bildiripdir. Türkmen habar terýişlerine saparyň jemleri barada giňişleýin maglumat berilmeýär. Dünýä türkmenleriniň bu sany türkmeni wekiliýetiniň Owganystana eden sapary we onuň töweregindäki täzelikleri, Demirgazyk Owganystana ýanamazlaşan howpsuzlyk şertlerini gönükdirýär. Gepleşigimizde Kabuldan jurnalist Şaymirdan uly Murady gatnaşdy. Şaymirdan uly agaty diýekşeni we ony türkmeni wekiliýetiniň Owganystana sapar edýändigini habar berdiňiz. Şu saparyň çägine gozgolan meseleler we türkmen medeniýetine sapar barada aýdylmaýan habarlar barada dünýä türkmenlerine nähil maglumatlar berip bilersiňiz? Owaslyň belliýetini ýaly Türkmenistanyň Daşary işler ministri we hökümet toparyna ýol başçylyk edip Gulmatar Owganystanyň Herat vilayatynda saparda boldy. Türkmen wekiliýeti bilen duruşmak üçin bäri Kabuldan Owganystanyň Daşary işler ministri, dawa magdallar boýunça ministri, Merkezi Bankynyň başlygy we böleki ýokary derejeli resmiler hem Herat şäherine bardy. Herat şäherinde duruşuk geçirdiler. Şonda ençe alalaşyklara iki ýurdun arasynda gol goýuldy. Şonda şu top proýektiniň gurulşyna da birlikde Owganystan topragynda girişiljekdigi aýdyldy. Hemem top dip adlandyrılan elektrik geçirjiniň gurulşyna da Owganystanda birlikde girişiljekdigi başlanyljakyny aýdyldy. Hemem optik süýümli ara gatnaşyk ulgamynyň Owganystan Saşry Pakistana geçirmek boýunça da proýektiň işine başladylmagy barada gurrun edildi. Hemem Türkmenistan Heratda bir institut açmak, şol institutda Owgan hünärmenlerini okutmak, yani hünärmen yetiştirmek üçin neft gazı uğrundan hem elektrik uğrundan, energiýa uğrundan şu uğurda da hem gurrun edildi. Owganystanyň Daşary işler ministri şonda sözünde bu biz top proýektleriniň işine Owgan topragynda girişmäge teýýär ýöne bu proýektiň uly çykdyjysy bar. Henüzçilik maliýe meselesi çözülmedi hiç bir tarapdan. Bu uğurda bir maýa ýatyrmaga bir halkara şirket ýa kompaniýa henüz tayarlık görkezmedi diýip aýtdyň. Şu Aziya Ösüş Banky bir kömek edýär. Şol uğurda öňe gidişler bar alkem diýip gurrun etdi mediada. Türkmenistan Owganystanda şol Herat vilayatynda bar bolan mermer daşyny satyn almaga isleg bildirdi. Herat vilayatynda mermer daşynyň uly kanlary bar. Al başga Daşary ýurtlardan şol Owganystanyň Herat vilayatyndan Daşary ýurtlara eksport edilýär. Türkmenistan hem şonu satyn almaga gyzyklanma bildirdi. Türkmenistan gyzyklanma bildirdi, emma bärde şol Herat vilayatynda şu mermer daşyny işleýjileriň arasynda şu mesele bilen bagly uňuşmazlyk ýa-ni agzalylyk orta geldi. Olar misal üçin şol işlenen mermer daşy Türkmenistana satylsa Owganystanyň bäbidine boljakdygyny aýdýar. Ýöne Owganystanyň Sowda palatasynyň ýol başçylary bolsa şol işlenmedik bir ham mermer daşyny Türkmenistana satmaga araşdyrylmagyny aýtýar. Şu barada da uňuşmazlyklar ýa-ni tek bar. Bu belli bir karara gelinmedi. Mermer daşyny haçan Türkmenistan satyp başlardy. Ondan soň şol demir ýoluny çekmek barada da duşukda gurrun edildi. Demir ýoluny Türkmenistanyň Owganystanyň Pakistan'a bağlamak, şu demir yol gurulşyna işine başlamak barada gurrun edildi. Emma hazırki şertlerde şu Owganystanda howpsuzlyk şertleri has ýaramazlaşdy. Hususan hem şol Demirgazyk Gulmatar Owganystanda, Gunorta Owganystanda ýagdaý has dartgylygynda galýar. Şaymirdan uly türkmen medeniýeti resmi Türkmenistanyň resmi medeniýeti näme üçindir mermer barada habar bermedi. Ýöne inni şol top barada gepleşik geçirildi diýdiňiz, iri transmilli taslamalar barada gepleşikler geçirildi diýdiňiz Şaymirdan uly. İş ýüzünde näçe ýyldan bäri şol top barada ýa-da beýleki geçirjiler barada gurrunlar edilýär. Ýöne iş ýüzünde Owganystanyň çägine nähildir bir şu uğurda bitirilen işler göze iýilýärmi Şaymirdan uly? Birim ýene bir sorag bar.
Ýani siz howpsuzlyk yaramazlaşýar diýdiňiz. Ne derejede howpsuzlyk yaramazlaşýar? Meselem, Awganystanyň Türkmenistan bilen ara çäkleşýän etraplaryna, welayatlaryna howpsuzlyk şertleri nähili? Birinciden şol indi ençe mil bäri höwes edilip gelýän, ol kagaz ýüzünde galyp gelýän, hyýallygynda galýan bu proýektleriň amala aşmasy Awganystan üçin bir uly behbitlik Awgan halky düşünýär. Şo Türkmenistanyň Awganystanyň şahsy gözüňde tutýan proýektleriň Awganystan üçin behbitliginiň ulydygyna aýdýar. Şo sebäpden taraplar, hususan Talibanlar o proýektleriň gurulşyna päsgelçilik göretmejekdigini aýtdy. Emma Awganystanda 20den gurak ekstremist toparlaryň hereket edýändigini Awgan resmileri aýdýar. Şonuň üçin hem soňky güllerde Awganystanda bolýan käbir hüjümleriň, ganly hüjümleriň jogapkärçiligini Talibanlar öz üstüne almaýar. Hiç toparym köpsini öz üstüne alman gelýär. Käbirini şol Daesh diýip adlandyrylýan Islam döwleti topary öz üstüne alýar. Ondan soň bu proýektleriň geçşek ugry şol Günnatar Awganystanyň Herat welaýatynyň, Günorta Awganystanyň Nimruz, Helmand, Para, Kandahar 5 welaýatynyň üstünden geçýär. 5 welaýat häzir bu ugurda hiç bir iş bolmady. Häzir Selestiňe bir derňe işler geçirildi. Misal üçin kadistler meselesini de tilis çözülmedi. Hem şol ýollary minalardan arasalamak boýunça adam işler alınıp barylmaly. Olam hene siz başa barman gelýär bana bilsiňiz ýaly. Mina aktarjylary hem jeňçiler hüjüm edip öldürip oturýar. Şonuň üçin ony barlamak ýani şonu derňemek kyn bolupdy. Onun başga da şol yer meselesi, misal üçin şol yeri gaz turbalaryny geçecek uğruna halktan satın almalı. Şu meselede meni çözüleni yok. Onun tamam şol cemiyetçilik meseleleri boyunca adam Adiye Ösüç Bankı'nın kömek bilen kabir wagty işleri geçirildi halkın arasında. Bu proyektlerin ähmiýeti barada, onun Awgan halkı üçin behbidi barada halka düşündürüşler berildi. Awgan halkı o düşünýär bu proyektlerin peýdalydygyna. Beýnansam düşünsede şu jeňçi toparlar enidem şu ilbehbetli proyektlerden kop abandır yabana bilişini diyale Awganistan, Boğuşu urtlardan Türkmenistan'dan, Özbekistan'dan, Tacikistan'dan, İran'dan elektrik tuğunu satın alıyor. Şol elektrik tuğunun sütünlerine ve filmlerine izgiderli ziyan yetiriyarlar. Özbekistan'dan kavala çekilen elektrik geçicisinin sütünlerini 20 sütününü 20 günün devamında jeňçiler yıkıp yumurdu. Onu kimin yumuranan belli. Ondan sonra $100,000 her elektrik sütünü kaytadan dikeltmek için çıktıcı şuna harç gerek deyip Awganistan elektrik enerjiye idarası edýär. Ondan sonra bu proyektleri amala aşırmak için şu howpsuzlyk meselesi esasy mesele bolup durýar. Maliye meselesinden soň. Hem enide çelik şu proyektlere maliýeleşdirmek için bir kampaniyalar ya bir halkara guramalar diňe Adiye Ösüç Bankynyň başga gurama ya bir şirket ona isleg bildirmedi. Hene çelik ummasy çıkdyjy bardyk aýdylýar bu ýeri energetika proyektlerin hem şu Pakistan onça höwet bildirip buna gyzyklanan ýok diýilen gurulmalar var. O bir tarapdan İranyň hem proyektlerin Awganistan üsasy amala aşmagyna garşydygyny we şonuň üçin bir käbir bökdeşlikler döretýänligi aýdylýar. Hususan şu Awganistanyň resmileri şu İran şu proyektlerin amala aşmak üçin päsgelçilik döretýär diýip izgederli gurun edýär. Şöyle ýagdaýlar barynda howpsuzlyk şertler bilen aýlanda umuman şu Türkmenistan terhediniň ýakasyndan başlasak, Demirgazak Awganystanyň Balx welaýatynyň tutup ta Herat welaýatyna çelik bir yüzlerce kilometre uzap gidýän Türkmen-Awgan terhedi barda. Bu terhedin goragy Awganistan tarapdan haten goragy ýok, Türkmenistan tarapdan hem goragy bolsak. Çünki bu gowry ýerde Tajikistan, Özbekistan bilen Awganystanyň arasynda terhed amy derýa arkaly çäkleşýär. Şonuň üçin hem onuň goragy bir az ýeňilrek, endi gowry ýer bolandan soň bu gorak hakkaty agyr uly bolup durýar. Ondan soň onuň üçin bir tiken ýa bir ötkeç üçin bir onça çareler görülende tutuş şu serhet ýakada akkineden başga tutuş serhet ýaka jeňçiler ýetilge diýip ýerli resmiler aýdýar. Şu serhet ýakalaryň uğrunda jeňçilerin geçýän umumy ýoly bar, şa ýoly bar hatda. Ondan soň şu serhet ýakalarda bazarlar var. Bazarlar şäherçiler jeňçilerin ýetilginde şol şäherlerde çok ýere we beýleki neşe terişleri aradana alınıp satylýar diýip yerli resmiler maglumat berýär. Häzir ýagdaý hatam agyrlaşdy. Türkmenistanyň çäkleşýän Faryab welaýatynyň etraplarynyň hemmesinde
Jeňçiler hereket ediýär. Üç etraby basyp aldy jeňçiler Paryap vilayatynda, şu Türkmenistanyň çäkleşen etraplary. Ondan soň Badagys vilayatynyň Jowent adly etrabyny basyp aldy. Ondan soň Mukur Abu Kemeri adly etraplaryny mader owan güýçler çekildi. Mana ýüze golay owan harbiýleri şu Abu Kemeri etrabından Talibanlara tabin boldy. Ondan soň şol Abu Kemeri etrabının üstünden geçýär Türkmenistanyň elektrik togunyň elektrik geçişiniň uğry şu Badagys vilayatynyň Galaynew şäherine Türkmenistana elektrik togu berilýär. Şol elektrik togunyň uğry şondan geçýär. Şol Talibanlar şu elektrik togunyň tölegini hem Talibanlar alýar. Eger berilmese onda bu elektrik toguny kesýär. Ýygy giderli şu elektrik togu ösüp burada Badagys vilayatynyň Galaynew şäherine gelýän elektrik togu. Häzir hendi şol eger Talibanlara şonuň tölegi berilmese onda dolu elektrigi kesmegi ahmal. Şo sen ataş diýen ýerden geçýän elektrik togu uğruna hemmesine Talibanlar ýetilýär. Ondan soň Angry Herat vilayatynyň 3 etraby Türkmenistan bilen çäkleşýär. Guldan, Kuşkukona, Kuşkurabasyň şol 3 etrapda jeňçiler bar. Şol ýerlerden şo proýektleriň uğry geçmeli. Awganistan usasary, Awganistan'dan Türkmenistan tarapdan elbette Awganistan'da Dışarı İşler Ministri aýtdy Türkmenistanda bu proýektlerin işi tamamlandy. Indi Awganistan'a gelip dirildi. Awganistan'ın indi bunu başladyp bilsek diýdi elbette. Şo ýerde maliýe kemçiliginiň bardygyny we howpsuzlyk meselesi bilen baglan kynçylygyň bardygyny minister ýerde bellep geçdi. Şoňa garamazdan şu proýekti amala aşyrar bu halk hyzmatdaşlygy derdik umyt bildirýär. Garşydaşlardan sonda hususan Talibanlardan sorady şu Muhammed Hanif Atmar bu proýektleriň howpsuzlygyny üstün edilmegi boýunça hyzmatdaşlyk etse, şoňa ýardam etse diýip. Indi şol üç etrapda howpsuzlyk dol derejede yaramaz. Son proýektleriň gaz geçirjeginiň geçşek uğrunda hem elektrik geçirjeginiň geçşek uğrunda howpsuzlyk şertleri has yaramazlygynda galýar. Herat vilayatynyň böleki etraplarynda da häzir yaramaz. Hatda Herat şäherinde de şu jeňçiler wehm salyp dur. Ondan soň şol uğry Pakistana gitýän uğry bu proýektiň howpsuzlyk şertleri agyrlygynda galýar. Gandahar vilayatynda da howpsuzlyk şertleri agyr. Misal Urgan vilayatynyň 3 etrapy fendi, ondan soň böleki Gandahar vilayatynyň etraplarynyň gurragynda jeňçiler hereket edýär. Garab günde bir etrap, iki etrap sinip dur, iki etrapy Talibanlar basyp alyp dur. Eger bir taraply bolsa bu proýekt amala aşar diýen umyda bar halkyň, emma häzirlikçe howpsuzlyk şertleri üçin däl. Şonuň üçin o proýektler tezlikde amala aşar diýen kan umydy ýok halkyň. Şoňa garamazdan Türkmenistan bilen Awganistan bu proýekti amala aşyrmak üçin tagalla edilýändigini aýdýar. Herat vilayatynda, Herat şäherinde bolan duşlukda da munyň indi bir tezlikde, ýagny gelecek bir aýyň dowamında şu Awan toprağında proýektleriň guruluşuna girişiljekdigini ýa başladyljakdygyny aýtdylar elbette. Ondan soň sonda Türkmenistan şol hünärmenleri teýarlamak boýunça da bir institut döretmek, açmak barada teklif etdi. Şeýle institut açylsa şo guruluşlarda işleýän elektrik geçirjeginiň guruluşunda, ondan soň gaz geçirjeginiň guruluşunda, büküsümli ara gatnaşyp bolganyň geçirjeginiň uğrunda şonuň proýektlerinde işleýän hünärmenleri teýarlamak boýunça Türkmenistan kömek etjekdigini aýtdy. Ondan soň ýa-ni siz aýtdyňyz Türkmenistan mermer daşy satyn almak barada gurulun etmek esasy şol ýygynak edilen gurulunlaryň birsem şo mermer daşyny Türkmenistanyň satyn almak barada. Türkmenistan şol satyn almaga istek bildirip täze şäher gurýar, mermer daşly edip aşgabaty edip şonuň üçin şol daş gerekdir, şo daşy sizden satyn aljak diýip şol teklibi Türkmenistan tarapy etdi. Indi bärde şonuň ugan tarapy, ýani şol satyjylar bolup durýan karhanadarlar, ondan soň hem şol mermer daşyny öndürýän, ýa-da mermer daşynyň käniniň ýerleri şu uğurda lalaşman otuyorlarda. Misal ki şonu häzir işledilen teýär görnüşde Türkmenistana satylmalymy ýa-da şu hamlygyna, ýani işlenmedik görnüşinde Türkmenistana satylmalymy. Ondan soň Türkmenistanyň näme bilen alşylmaly ýa-da neft gaz Türkmenistan bermelimi, neft pul bermeli, şu meseleler barada meni çözülen ýok ýa-da şu barada gurulun gidip dur. Ondan soň esasan şu demir ýol barada da gurulun edildi. Demir ýol guruluşynyň başlygy Awganistanyň çykyş edip şu demir ýoly çekmek üçin teýärliklaryň görülýändigini aýtdy. Hormatly dinleýijiler, dünýä türkmenläriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.